Täze ýyl gutlagy. Täze ýyl gelipdir gapydan tap, Size arzuw etjek, men ony gutlap. Bir sebet şokolad, bir sebet gülki, Bir uly sebetde bagt bolsun ilki. Bir sebet jan saglyk, bir sebedem gül, Zyýan etmez bolsa bir sebedem pul. Sanasam sebetleň yzy gutarmaz. Olar köp bolsa-da hiç kim götermez. Sen olaň içinden geregiňi alaý, gerek däl diýeniňi indikä goýaý. Täze ýylyňyz gutly bolsun!